Salam qadırdan iyilleşler, məhrivan imanaqı doğanlar. Sizin hemmäňize yetip gelýän İsa Mesih halaskarymyzyň dünýä gelip doğuluşy bayramçylygy bilen gutlaýaryn. Ve Rabbin bereketlerini, dynçlygyny, şadlygyny sizin üçin dilek edýärin. Aýratyn hem bu bayramçylyk günlerine Rabbimiz sizin kalbyňyza hakykat nuruny saçsyn ve onun hakykatdan hem dünýäniň nurudygyna düşünmäge size yardam etsin diýip umyd edýärin we sizin üçin dilek edýärin. Mesihlik dünýäsinde bu bayramçylyk uludan bellenip geçilýär we bu bayram biz imanlar üçin gaty wajypdyr. Çünkü bu bayramçylyk adamzady ajaýyp gutuluşuna ýetirmek üçin Hudaýyň göklerden iýberen halaskärynyň dünýä bir çağa bolup doğulup girip gelendigini bize ýatladýar. İsa Mesihiň dünýä gelmegi bütün adamzat üçin ajaýyp hoş habardyr. İsa Mesih doğulanna Hudaý älim jahanna ýalkym saçýan ýyldızlary hem ulanyp insanlara nişan görkezipdi. Çünkü adamzady çyn batlylyga we günäden we ölümden halas edip biljeğin geljegi öňünden Hudaý tarapyndan wa'da edilipdi. Bu nähili gowy? Hudaý ähli zady İsa Mesih barada bize öňünden wa'da edipdir. We insanlaryň köpüsi bugüne, ýagny İsa Mesihiň doğuljak gününe garaşýardy. İncilde biz İsa Mesihiň dünýä gelmegi bilen bagly bolan birnäçe wakalary okap öwrenýäris. We bular bize İsa Mesihiň kimdigini tanap, iman edip, ebedi ýaşaýşa gowuşmamyz üçin ýazylandyr. Ýazgylaryň maksady bize İsa Mesihi tanatmak. Bizim her bir gurrunumyzyň maksady hem şulardyr. Bu sebäpden İsa Mesihiň dünýä gelmegine, onun eden ajaýyp işlerine we bütün durmuşuna hoş habar diýilýändir. Bu hoş habary bize öňünden peýgamberler mukaddes ýazgylarda hem buşlaýar. Bu öňünden belli edilen peýgamberliklere we Hudaýyň aýan etjek nişanyna garaşýanlar we hakykaty gözleýänler İsa Mesih'e geldiler ve ona iman ettiler. İsa Mesih'i tapıp bildiler ve ona iman ettiler. Şeýle nişanlaryň biri de asmanyna ýaty saçýan ýyldız nişanydyr. Şeýle ýyldyzyň asmanda görünjegi öňünden aýdylandygy üçin ýyldızlary öwrenýän akyldarlar günnogordan täze doğulan çağa bolan İsa Mesih'i görmäge gelendigi İncilde aýdylýar. Bu tarih hayran galdırıcı ve Hudaýyň gudratlarynyň biridir. Gelin ilki bilen bu arada İncilden okap geçelim. İsa Herod paçanyň döwründe Yahudiýanyň Beytullaham şäherine eneden doğuldy. Şonda münejimler günnogordan Ýerusalim'e gelipdiler. Yahudilaryň paçasy bolup doğulan Nirede biz onuň doğuluş ýyllygyny gördük ve ona secde etmäge geldik diýdiler. Herod paça muny eşidenne onuň özü de tutuş Ýerusalimiň halky da galagolpluga düşdi. Ol ähli ýolbaşy ruhanlary, Tewrat mugallimlaryny ýygnap, olardan Mesihiň nirede doğulmalydygy hakynda sorady. Olar şeýle jogap berdiler. Ol Yahudiýadaky Beytullaham şäherinde doğulmaly. Sebäbi peýgamber şeýle ýazypdyr. Emma sen, ey Yahuda ýurdundaky Beytullaham, Yahuda hökümdarlarynyň arasyna asla keçisi dälsiň sen. Çünki senden bir hökümdar çykar. Halkym Israýlyň çopany bolar. Onsoň Herod münejimleri gizlin çağırıp olardan ýyldyzyň haçan görnendigi barada jikmejik sorady. Herod, barın, çağa baradaky habaryň anygyna ýetin. Onu tapan badyňyza maňa habar berin. Menem baryp ona secde etjek diýip olary Beytullahama iýberdi. Ilki bilen bellemeli zat İsa Mesihiň doğuluşy
tarihi faktdır. Yazgılar ve tarihi maglumatlar buna şayatlyk edýär. Misal üçin Hirot paçanyň yaşap geçen tarihi şahsiýetligini we onuň şol döwürde paça bolandygyny tarihi maglumatlar bize hem aýdyp tasdiklaýar. İsa Mesihiň dünýäge gelmegi, Israýlyň ruhu taýdan şeýle tümlük döwrüne gabat gelipdi. Hirot Israýylda paça bolsa da halkyna ruhu rowaşlyk berip bilmänni. Çünkü Hirot Yahudlaryň hak Hudaýyna ananan biri ýaly diýip özüni görkezse de onda çyn iman ýokdy. Ol özüniň şahsy bähbidini, öz şan şöhratyny gözleýärdi. Halkyň hatda bar bolan baýlygyny hem öz maksatlaryna we niýetlerine ulanýardy. Bu sebäpden Mesihiň doglandygyny eşidenne ol howsala düşüpdi we onu ýok etmeň küýüne düşdi. Bu tarihin gyzykly tarapy bolsa, İsa Mesihi gözläp uzak ýurtdan gelýän münejjimleriň başga halkdan bolmagydyr. Ýagny bu gelen münejjimler Israýlyň öz içinden näli. Olar uzak ýurtdan bolan bir halkdanny. Bu taýda münejjimler kim? Nädip olar İsa Mesihiň doguljakdygyny we onuň paçadygyny bilip bilýärdiler diýen sorak ýüze çykýar. İlki bilen münejjimler biziň döwrümizde hem şu günler hem belli olan astronomlar diýip tanalýan älim jahannaky planetalary, ýyldyzlary we jisimleri öwrenýän alymlar bolupdyrlar. Bugünkü gün hem şeýle alymlar bar. Gadymy döwürde Günnogarda alamyň dürli uğurlaryna alymlar bolupdyr. We bugünkü hatta matematika, medisina we astronomiya we başga da köp ilmlaryň düýbini tutucu alymlaryň köpüsi Günnogardandygyny bize tarih belledýär. Ýagny bu alymlar häzirki Orta Aziýa ýurtlaryndan, Alaýtada Özbegistan, Türkmenistan, İran, Irak ýaly ýurtlardan bolupdyrlar. Misal üçin bugünkü gün hem Özbegistanyň ýyldyzlary öwreniji alym Ulugbegiň obserwatoriýasy henizem bar. Ýa-da Türkmenistanyňky misal üçin gadymy şäher Merwde Orta Aziýada iň uly kitaphananyň bolanlygy tarihi maglumatdyr. Ýagny bular nämäni görkezýär? Şol döwürlerde de ilmyň ösenligini we Günnogarda ılmy öwrenýän alymlaryň bolandygyny bize tarih görkezýär. Hudaý bolsa, ılmy we bilimi hem dünýä iýweren halaskary İsa Mesihi aýan etmäge ulananlar. We muny Günnogardaky alymlara, ýagny münejjimlere aýan edipdir. Çünkü yaradylan dünýä we onnaky bar zatlar Hudaýynkydyr. We onuň maksadyna olar golluk edýär. Ene olaryň maksady barda gelip çykyş kitabyna Hudaýyň ýazgysy şeýle diýär. Hudaý günnüýdi gijeden aýyrmak üçin asmanyna şam çyraglar bolsun. Goý olar bayramçylyklary, günleri we ýyllary görkezsin. Şam çyraglar asmanyň gümmezinde bolup yer ýüzüne ýagty saçdynlar diýdi. Bu şeýle de boldy. Gün we ýyldızlar biziň yer ýüzünde ýaşamagymyz üçin gerekdir. We şol bir hatarda Hudaý olary biziň onuň nuru bolan Mesihi tanamagymyza hem ulananlar. Gün we ýyldızlar biziň giýjämizi ýaltyldýar. Nur bolan İsa Mesih bolsa biziň günä tümlügünde bolan kalbymyzy nurlandyrýar. İkinci bir tarapdan münejjimlere baky paça bolup geljek Mesihiň ýyldız nişany barada, aýanlyk barada käbir maglumatlaryň olara belli edilendigini biz görýäris. Çünkü olar köp sanly ýurtlaryň içinde näme üçin Israýl topragyna, ýagny Ýerusalim'e bardylar. Çünkü dünýä gelmeli bolan nur bolan paçanyň doguljak ýeri we halky Israýldan bolmaly. Şonuň üçin Israýldan boljakdygy hem öňünden
mukaddes ýazgylarda peýgamberler arkaly belli edilenni. Ine bu barada ýazgy ine şeýle diýe. Onsoň Bilgam gelecekden söz açyp şeýle diýdi. Begor oglu Bilgam sözleýe. Gözü bilen aýdyn görýän diýe. Hudaýyň sözlerini eşidýän, beýik Hudaýdan bilim alýan, gudraty güýçlüden görnüş görýän, ýere ýüzün düşüp gözüm bilen aýdyn görýän. Men onu görýän, ýöne häzir däl. Oňa bakýan, ýöne ýakyn däl. Yakubyň neslinden ýyldız dörär. Israilden bir şalyk hasasy göterilip, Mowabyň maňlaýyny ýarar, şiisleriň başyny mınjyradar. Bu peýgamberlikde biz Mesihiň başga bir halkdan däl, Israildan, ýagny Awraýymyň ogly Ishakdan dören Yakubyň neslinden boljakdygyny görýäris. Bu hakykat bize halaskäri, bizi bereketlep, ajaýyp gutuluşy berjegi başga ýerden agtarmaly däldigimizi bize ýatladýar. Hudaý bize mukaddes ýazgylaryny we peýgamberlerini Israil halky arkaly berenler. Ve halaskär Mesihi hem bu halktan getirenler. Münejjimler bunu bilýärdi ve bize bu barada şaýatlyk edýär. Üçüncü olary we bize aýan bolan hakykat Mesihiň nirde doguljakdygy baradaky peýgamberlikdir. Herod paça münejjimleriň hayran galdyrjy sözlerinden soň Yahudy ruhanlary ve Towrat muallimlerini çağırıp olardan Mesih barada soranna olar Mika peýgamberiň kitabynda aýdylan ine bu peýgamberligi ýatlatdylar. Emma sen ey Beytullaham Efrat, Yahuda uruglarynyň keçisi bolsaňna senden çykar Israilla meniň üçin hökümdarlyk etjek. Onuň asly owallan, gadymdan bäri bardyr. Ol gelip Rebbiň güýji bilen Hudaýy Rebbiň ajaýyp ady bilen bakar sürüyini. Olar asuda ýaşarlar. Bütün dünýä ýaýrar beýikligi onuň. Ol halkyna parahatçylyk getirer. Hudaýyň İsa Mesih baradaky öňünden aýdan wadalary jikme-jiklik bilen berjaý bolandygyny biz ýazgylarda görýäris. İsa Mesih Beytullahamda doguldy we Yakubyň neslinden gelen Dawud paçanyň hem neslinden. Israilden uzakta olan bu münejjimlere bu peýgamberlikler baradaky maglumatlar nädip belli boldyka diýen sorak ýüze çykýar. Munyň jogaby elbetde Daniel peýgamberde görünýändir. Bilşimiz ýaly Daniel peýgamber ýaş ýigit wagtyna Ýerusalimden Babul ýurduna, Babul paçasy Nebukadnesaryň köşküne ýesir edip alınıp gidilýär. Babylyň merkezi şäherleri häzirki Irakda we İran toplaklarynda bolupdyr. Hudaýyň plany bilen Daniel Babul paçalarynyň we soňra Pars paçalarynyň maslahatçysy we alymlarynyň ýolbaşçysy bolup hyzmat edipdi. Daniel peýgamberiň özüne de Mesih barada käbir aýanlyklar Hudaý tarapyndan belli edilipdi. Daniel'in özü hem Bilam peýgamberine aýan edilen ýyldız baradaky aýanlygy hem bilýärdi. Beýleki peýgamberleriň aýdan peýgamberliklerini hem Daniel peýgamber bilýärdi. We ol hem Mesihiň gelmeli gününe iman bilen garaşýardy. Ol günnogordaky Babul we Pars imperiýalarynyň topraklaryna ýaşap, şol ýerde hem dünýeden ötenligi aýdylýar. Onda Daniel özündäki bu maglumatlary, peýgamberlikleri ol bilen döwürdeş bolan alymlara hem, ýagny münejjimlere hem aýdyp öwredenler. We bu maglumatlar soňra soňky nesillerdäki münejjimlere, alymlara hem baryp ýetipdir. Şonuň üçin hem bu wagt bu günnogorda bolan münejjimler paça bolan Mesihi gözläp uzak yerden yol geçip gelipdiler. Ve olar heniz bäwek bolan İsa Mesihi soňuna tapdylar ve ona secde etdiler. Münejjimleriň bu Mesihi gözlemegine ve Mesihi tapıp
Oňa bolan gatnaşygyna biziň hemmämiz üçin eýermeli bolan wajyp mysal bar. Münejjimleriň gözleginde nämeleri görýäris? Olar özlerine gelip yeten geljek Mesih baradaky maglumatlara biperwa seretmediler. Tersine olary öwrendiler we ýatda sakladylar we hemişe bularyň berjay bolmagynyň nişanyna, ýyldyzyna garaşdylar. Olar ýyldyzlary öwrenýän alymlardy. Hudaý olara Mesihi asmannaky iň ýaty ýyldyz arkaly Mesihin doğuluşunu olara ayan etdi. Olar Mesihin doğuluş yıldızyny görenlerine şüphelenmediler. Ananmazlyk etmediler. Tersine uzak ve belki de hoplu bolup biljek bir ýola düşdüler. Olar Mesihin gelip olary tapmagyna garaşmady. Ýa-da başga bir ýene-de maglumata ýa-da alamata garaşmadylar. Paçalaryň paçasyny özleri gözlediler. Olar bar iş aladasyny goýup, bu ýyldyzyň salgy beren tarapyna ýola düşdüler we peýgamberliklerde aýdylan ýurda bardylar. Olar ýöne bir münejjimler däldi. Olar ýaşaýan ýurdundaky paçanyň maslahatçylary, alymlary bolan wezipeli adamlardy. Bulary biz olaryň uzak ýurtdan ýola çykyp, iň gymmat baha sowgatlary getirmege we Herod paçanyň huzuruna wajyp mihman hökmüne kabul edilmegine hem görýäris. Olar diňe bir ýyldyzy görüp, onu izarlap, Israila gelmek bilen çäklenmän Heroddan we Tövrat mugallimlerinden hem İsa Mesih barada sorap öwrendiler. Bularyň baryna biz nämäni görýäris? Olaryň çyndan soňuna çenli gözleýän, anamdan dolu bolan insanlyklaryny görýäris. Hudaý bize hem dürli ýollar bilen İsa Mesihin kimdigi barada maglumat berýär. Hudaý özüniň barlygyny yaradan ajaýyp dünýäsine seredenimizde hem bize ayan edýär. We özü bilen şahsy gatnaşyk edip secde etmeň bolsa, İsa Mesih arkalygyny hem bize hem dürli ýollar bilen ayan edýär. Gadyrdan iýleşim, senne Mesih'a bolan gözleg barmy? Sen onu çyn kalbyňdan gözleýärmisin? Münejjimler gözleýän İsa Mesihini tapdylar. Bu arada ýazgy dowam edip şeýle diýär. Olar paçany diňläp ýola düşdüler. Ine olaryň gören doğuluş ýyldyzy ýene peýda boldy we öňlerine düşüp çağanyň doğulan ýeriniň üstüne gelip durdy. Ýyldyzy görenlerine olaryň şatlyklarynyň çägi bolmady. Olar öýe girip çağa bilen ejesi Meryem'i gördüler. Şonda dize çöküp ona secde etdiler-de hazinalaryny açyp altyn, hoşboy tütötgüler we mür sowgat berdiler. Herodyň ýanyna gaýdyp barmazlyk hakda düýş arkaly duýduruş berilen soň münejjimler öz ýurtlaryna başga ýol bilen gaýtdylar. Hakykat ýüzünde Hudaýyň Mesihini gözleýäni, kalbyna ruhy hakykatlara gözlegi bolan bar bolan her bir adama Hudaý İsa Mesihi ayan eder. Münejjimler üçin İsa Mesihi tapmaklary uly şahatlyk we batlyk getirdi. İsa Mesihi tapan we ruhy iman gözleri bilen görüp bilenler şeýle bir şahatlykdan dolýarlar welin, onu aýdyp düşündirer ýaly däl. Bu wagt münejjimleri hem şeýle şahatlyk gurşawarly. Münejjimlerde Hudaýyň özlerine ayan edenne çyn imany bardy. İsa Mesihin yerdäki wezipesini, gudratyny, alamatyny, kämil we mukaddes durmuşyny görmän bu kiçijik bäwek bolan İsa Mesih'e gökten wada edilen padşah hökmüne münejjimler anandylar. Şonuň üçin öýe girip onu görenlerine dyza çöktüler ve İsa Mesih'e secde etdiler. Başga bir üns bermeli zat, köplenç adamlar Hudaýa inanmakda,
Hudaýdan bir maddi bereket almak üçin, bir zatlar almak üçin, ya da öz arzuwlaryna yetmek üçin Hudaýa gelýärler, oňa inanýarlar. Ýagny Hudaýyň elini gözleýärler. Emma münejjimler üçin Hudaýdan bir zat almak üçin däl, tersine özleri kalplaryna minnetdarlykdan dolup, oňa secde etmäge we oňa gurbanlyklaryny, sowgatlaryny getirdiler. Münejjimlere İsa Mesihiň özüni görseler we oňa secde edip bilseler yeterlikde. Olar bize çyn imanyň mysalyny görkezýär. İsa Mesih Hudaýyň bize beren iň gymmatly baýlygydyr. Çünki Hudaýyň özü onu bize aýan bolanlar. Münejjimlere İsa Mesih yeterlikde. Olar öz secdelerini we özlerinde bar bolanlaryny oňa sowgat berip hödürlemäge gelipdiler. Olar İsa Mesih'e näme sowgat berdiler? Ýazgy bu arada şeýle diýär. Şonu diýze çöküp oňa secde etdiler-de hazinalaryny açyp altyn, hoşboý tütötküler we mür sowgat berdiler. Olar padşa münasip bolan sowgatlary berdiler. Olaryň her bir sowgadyna uly many bardy. Mysal üçin altyn Allahy barlygyň we beýik şan şöhratyň alamatydyr. Bu İsa Mesihiň kämilligi we mukaddesligi bilen ýalkym saçjak rebdigini bize görkezýär. Hoşboý tütötküler bolsa, ýakymly isli atyr ýa-da ýağ bolupdyr. Hoşboý tütötkü aslyna Hudaýyň ibadatxanasyna, Hudaý üçin hemişe tütödülýän ýakymly isli tütötküdi. Bu bolsa İsa Mesihiň günäsiz durmuşda ýaşap, mukaddesligi we kämilligi bilen insanlar üçin hemişelik bir ýakymly atyr isli ýağ ýaly bolup Hudaýyň öňünde durjakdygyny bize görkezýär. Ýagny biziň hiç birimiz günäsiz we mukaddes ýaşap bilmedik we ýaşap hem bilmeriz. Bu sebäpden Mesih biziň üçin Hudaýyň talap eden kämil we mukaddes, hoşboý isli tütötkimiz boldy. Münejjimler mür hem sowgat beripdiler. Mür bolsa acı dermanlyk ýa-da melhem berici otlardan alınan gymmatbaha ýağdy. Mek arkaly bu wagt bäbek bolan, soňra ulalyp adamzadyň günäleri üçin çekçek acılıklaryny, ýagny biziň günämiz üçin çekçek eziýetlerini, ejirlerini ýatladýardy. Ve onun yaralary we eziýetleri arkaly bize veriljek şipany, melhemi, ýagny günäniň näletinden we ölümden gutuluş getirjekdigini bize ýatladýar. Münejjimler heniz İsa Mesihiň ähli etjek işlerini we onun ölümini, soňra ölümden direlip gudratyny göklere gidip Hudaýyň sagynyna oturuşyny görmändiler we eşitmändiler. Emma şonu da ona iman ettiler, ona secde ettiler ve sowgatlaryny İsa Mesih'e hödürlediler. Qadırdan imanı doğanlar, biz hem İsa Mesih'i bütün kalbımız bilen söýüp, ona bütün bolşumuz bilen secde edýärismi? Ona biz näme sowgat getirýäris? Elbette ol bizden altın kümüş ýaly sowgatlar islemez. Olar ona gerek emde. Ona biz bütün kalbımızı, bütün aňymyzy we bütün durmuşumuzy, ýagny durmuşumyzyň dogrulukda ýaşamagy we gowy işlerimiz we gowy ruhy miwelerimiz arkaly ona sowgat bolmamyzy isleýär. Ýagny onuň bize beren mukaddesligine, täze durmuşunda ýaşamamyz arkaly, gowy häsiýetlerimiz we gowy işlerimiz arkaly onuň üçin hoşboý isli atyr ýaly bolmagymyzy we bulary edenimizde bolsa ona gowy sowgat bolup bilýändigimizi bize aýdýar. Eger biz hem İsa Mesih'i tanasak, ýagny onuň gökten inip gelen gudratly we şöhratly Rebdigini, halaskär, padşadygyny bilsek, ona secdemiz we bar zadymyzy, durmuşumuzy onuň üçin we onuň hak ýolu üçin bermegi çözeriz. Çünkü İsa Mesih bizim üçin
yeryüzüne şeyle kiçelip, insan keşfine geldi. Bizi Hudaýyň öňüne begeltmek üçin ol özüni pesetdi. Ýagny özündäki dogrulygyny, mukaddesligini, täze, kämil we baqy ýaşaýyşyny bize vermek üçin bulara päskel berýän günäni we günäniň näletini we ölümi bizden aýyrmak üçin İsa Mesih yer ýüzüne gelipdi. Gadyrdan iýleşim. Belki de sen birinji gezek bular barada eşidýänsiň. Münejjimlere Hudaý bir ýyldız arkaly we olaryň käbir eşiden maglumaty arkaly İsa Mesih'i aýan edişýäli. Hudaý bu gepleşimiz arkaly sana hem Mesih barada eşitdirýär. Ýöne bu maglumatlar bilen sen näme edersiň? Münejjimler Mesih'i gözlediler ve soňunda onu tapıp ona secde etdiler ve çyn gutuluşa ve batlyga eýe boldular. Sen näme edersiň? Bulara biperwa seyredermisin? Ya da kalbyňa İsa Mesih baradaky hakikatlary gözlersiňmi? Bu wagt İsa Mesih bizden uzakda däldir. Ol bäbekligine galmady. Ol ösüp ulaldy. Kämil we mukaddes durmuşda ýaşady. Alamatdyr gudratlar görkezdi. Haçta mukaddes kanyny bizim üçin dökdi ve janyny bizim üçin gurban berdi. Ol jaýlandy. Emma 3-nji gün gudrat bilen ýene de ölümden dirildi. Ve göklere gelen şöhratly mekanyna dolandy. Şol yerden hem gudratyna we şöhratyna ahir zamanyna bütün adamzady höküm etmäge geljekdigini wad etdi. Rebleriň Rebbi, paçalaryň paçasyny gözläp ona duşmak üçin bize münejjimler ýaly uzak ýol geçmemiz gerek däl. Bu wagt ol ruh arkaly hemme ýerde bolup bilýändir. Bize kalbymyzdan onu gözläp, onu tanamak üçin geçmeli ruhu gözleg ýoluny geçmemiz we soňra ona kalbymyzdan ýüzlenmemiz ýeterlikdir. Onun sesini nädip eşidip bolar diýmeňiz mümkin. Ol bize bugün İncilde ýazylan sözler arkaly ýüzlenýär. Ya da gurrunlar arkaly bize gepleýär. Oňa bolan anamy hem kalbymyzda bular arkaly, ýagny mukaddes ýazgylar arkaly döredýär. Hudaý senin kalbyň gapysyny kakýar. Ol senden uzakda däldir. Sen kalbyň gapysynyň agdyny, senin ýüregiň gapysynyň agdyna duranlar. We ol ýadaman onu kakýanlar. İsa Mesih ine şeýle hem diýipdi. Ine, men işikde durun, gapyny kakýaryn. Sesimi eşidip, gapyny açanyň öýüne girerin. Men onuň bilen, ol hem meniň bilen bir saçak başyna tagamyar. Reb Hudaýyň nury, parlak ýyldyzy, İsa Mesih dünýäge geldi we nuruny saçdy. Ol seniň hem tümlükde olan kalbyňda dogulup o nuruny saçmak isleýär. Goý bu bayram günlerinde Rebbimiziň nuru siziň her biriňiziň durmuşyňyzda parlasyn. Amin.